2019 ýylyň mart aýynyň 20-si toýly senesem gelip ýetdi. Şu aşağı toýly günde Satarmurat Türkmenbaşy etrawynyň göreldi daýkan birleşigi ýene-de toýly wagtyny betdi. Geňeşlikde biziň ählimet tarapymyzdan tyýlanýan, hormatlanýan şaty amaldara arzuw gelejegimiň atly halal agdyr maşgalasynda toýlanýan, maşgalanyň göz gonçy bolan mehriban perdendi, kerwançygymyň sünnet toý münasibetlerden bereketli toý taşagyň başyna ähli jaňdy hoş gördüm. Edeli çaykana ballar eli durma beyle yaydana gel. Dans edeli çaykana ballar eli durma beyle yaydana gel. Döneyin yılvarışına görüşüne sen, döneyin sen nelice boluşuna min. Bu havadan gecenin gelişine sen, gelsene sen aynama söyüşümü min. Dans edeli çaykana ballar eli durma bile yaydana gel. Dans edeli çaykana ballar eli durma bile yaydana. Dans edeli çaykana. Geceleri günleri men bilen geç, her fırsatı sağda söýüde geç.